Togsanynjy jelese Terjime Tefsir Kurandan we ýedilenji jelese Sureýi Aly Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gijede dersimiz şu öňki jelesäň gürrüňiniň yzy. Aýat-y mutşabahatyň üstüne. Ýedinji aýat sure Al Imranda Allah Taala Huwellezî enzele aleýkel kitab Allah şol zat ki seni Muhammed Mustafa Kurany indirdi. Kuranda iki form aýat bar. Minhu aýatun muhkemat we uharu muteşabihat diýdi. Aýaty muhkemat bar. Aýaty muhkemat näme belli boldy, manysy belli. Terjimesi belli, hemme zady belli. Zendegi musulmany, musulmançylygy ýaşamaklyk-da asyl şu aýaty muhkematyň üstünde oýnaýar. Asyl diýanatyň hemme ahkamatlary şol aýaty muhkematyň üstünden sabyt bolýar. We ukara muteşabihat diýýär. Bir si aýatlar bar Kuranda muteşabihatdan. Kelän forum terjimesi belli. Emma hakykaty belli däl. Olam şu gije şoň üstünde biraz öňki sesde kän gürrüň etdik. Başarsam aňsadrak açyklap beresim gelýär. Şol bir bähsi etigady bar. Biz ähli sünnet bilen gaýry mukalletleň arasynda. Biz ähli sünnet bilen men selefi diýip bilenleň arasynda. Biz ähli sünnet bilen şu Türkmenistanda Wehhabi diýýärler aşy. Wehhabiýet Türkmenistanda hem bir töhmet suratynda isbat edilýär. Her kim hak aýtsa şoňa da Wehhabi diýýärler. Emma hakykatda da bir şu türkmen ilarada Wehhabiler bar. Ki şu meseläniň hakynda şolar ähli sünnet bilen ihtilaflary bar yani. Ol bir etigadi mesele. Etigadyň saglam bolmasa, amalyňdan peýda ýok ýani. Ähli sünnet bolup-da, ähli sünnetiň etigadyna görä etigatlanmasak, amalyň peýdasy ýok. Eýni sen şu wagt 1001 däne ybadat et, wagty lokmaň halal bolmasa, ybadatyň kabul bolmaýar. Ine, eý şon ýalak 1001 ybadat et, lokmaň da halal. Etigadyň ähli sünnete görä bolmasa, Hudaý Teala kabul etmeýär ýani. Şu bir möhüm mesele şu bilýäňmi? Ozal başardan şu şony Öňküden-de bir aňsadrak men açyklap berjek bolýan. We de dikkat ediň, bir äza jawarih bar adamda, bir syfat bar. Agza bar, el bir uzuw. Agza diýilýän uzuň jemi da, el bir uzuw. Gulak bir uzuw, burun bir uzuw, göz bir uzuw. Şuňa agza diýilýär. Ynsanda el, aýak, göz atly zatlar bar. Muňa diýe agza uzuw diýilýär. Bir bolýar syfat. Syfat diýenler näme? Görmek. Eşitmek, bilmek, keplemek, durmak, ne? Şula sıfat diýilýär. Düşündirip bildimmi? Peki ynsanyň öz wujudynda hem agza bar, hem sıfat bar. O zaman biziň şu sıfatlarymyz orta çykjak bolsa, zuhura geljek bolsa, şol agza gerek ortada. Şu an men gulagym bolmasa eşidip başarmaýan. Görmek bir sypat, emma şoňa göz bolmasa bolmaýar. Ysgamaklyk bir sypat, emma burun bolmasa bolmaýar. Keplemeklik bir sypat, emma dilim bolmasa bolmaýar, agzym bolmasa bolmaýar. Düşünip bilýärmi? Gawy görmeklik bir sypat, emma kalbyň bolmasa bolmaýar. Bir adam däli adam şo gawy görmäni näme bilýär? Indi Allah tebarek we taalaň hakynda biz şo görýär diýer. Kebişek şeýle. Eşidýärligine imanymyz bar. Gahar gelýärligine imanymyz bar, söýýärligine imanymyz bar, muhabbetine imanymyz bar. Emma Allah tebarek we taalada a'za jawarih ýok ýöne. Biz gulagymyz bolmasa eşidip başaramzak, gözümiz bolmasa görüp başaramzak, agzymyz bolmasa kepläp başaramzak. Emma Allah tebarek we taala a'zadan jawarihden küllen Hudaý Taala pak beýle bir zat Allah Taalada ýok ýani. Düşündirip bildim aýdýan zadymy? Pes onda bize a'za da bar, Jawarih bar, sypatlar-da bar. Biziň sypatlarymyz ýüze çykjak bolsa näme gerek? Bize agza gerek, uzuw gerek. Ýogsam sypatlarymyz zuhura gelip başaranak, ýüze çykyp başaranak. Emma Allah tebarek we taalaň sypatlary şu älem jahanda şoň tejellisi görnüp dur. Allah taalanyň sypaty ýüze çykmaklykda şol agza we jawariha hiç bir ihtiýajy ýok, ýagny başça şuny bilmeli. Indi gürrüň nirden dörýär şu aýat müşahabatyň üstünde? Gürrüň şu taýdan dörýär we Allah tebarek we taala hakynda Kuranda şu ynsanda el, aýak bar-a, şol ýalak elfazlar gelipdir Hudaý taala hakynda. Allah taala hakynda ynsanda el bar, yedullah, Allahyň eli diýip Kuranda gelipdir. Ynsanda ýüz bar, wejhullah, Allahyň ýüzi diýip gelipdir. Ynsanda baldyr bar, ýewme ýukşefu an sag, sag, baldyr Hudaý Taala hakynda gelipdir. Otam indi Allah tebarek we taala hakynda şi äza jawarihi ki ynsanda bar, Hudaý Taala hakynda şu Kuranda gelipdi. Şuň hakynda biz şuny ne ýapar düşünmedi. Asly gürrüň şuň üstüne. Aýaty mutşabahat ki, geçen jelese üç bölek etdik de aýaty mutşabahaty. Ýöne şoň biri Mahsus şu Allah tebarek we taalaýy ki ýulijul leýle fin nehar gijäni getirip du gündize salyp du we ýulijun nehara fil leýl gündiz salýa gije anzele mines semai ma depeden ýagyn ýagdyrýa jaale şemse diýe güne nur berip duran wal kamara nura aýa taban eden we kadderehu menazil aýy ulaltýan kiçeltýän Şo zaty ki ynsanyň enesiniň gewresinde nutfany oklap-da, Ýahlukukum fi butuni ummahatikum eneniň gewresinde şopan bizi ýaratýan hemme edip duran şo Allah Tagalaň hakynda Kuranda şopan bir elfazlar geligli, şoň hakynda ähli sünnetiň iki däne ditgasy bar. Ikisi bir-birine ters däl ýöne. Birine selef diýilýär, birine halef diýilýär. Selef diýip sahaba, tabein, tebe tabein. Halef diýip de ondan bäri gaýdanlara diýilýär. O şu arada ikisiniň arasynda bir tefawutlar bar. Ýöne ikisiniň de biriniň arasynda ihtilaflar ýok. Fakat tefawutlar bar. Ol bir ditgadan bolýar, bu bir ditgadan bolýar. Şu meseläni. Amma arada gaýry mukallitler bar indi. Şu men selefi diýip berenler bar. Mezhep gerekkä diýip berenler bar. Şu Wehhabiler ki Wehhabi diýen o da Wehhabi diýende ol Muhammed bin Abdul Wahhabyň indi şiýa mukadym, o ujre diýer şo. Muhammed bin Abdul Wahhabyň hakynda ummat islamda iki tane raý bar. Öwýäli de bar, sewýäli de bar şony. Ýöne o bende sawçylygy kabul etýänmişdik. Ve biziň Wehhabi diýenlerimiz sawçylygy kabul edenak. Aslında düýpden şo kabul edenak da. Ol bende dört mezhebiň birinde mişdik. Emma bular dört mezhebiň birinde duranaklar yani. Şoňa meňzeş has bir alamatlar bar. Bular ondan başga bir jemaat yani. O zaman indi barýar esli gürrüň o däl. Aýat-y mutşabahat Allah tebarek we taala hakynda geligli. Ne aýatlaryny aýdyp berin. Sure Feth bar. Allah Taala yedullahi fawqa eydihim. Allah Taalanyň eli şolaň elleriniň üstünde diýe. Bir eli geligli. Yedullah. Sure Maidäň 64-nji aýatynda bel yedahu mabsutatan diýýär. Allah Taala iki eli açyk diýipdir. Näme manada? Enfak etýär bendelerine. Haýyr hasanat etýär diýen manada. 71-nji aýat Sure Ýasinde Awelem ýerew enna halakna lehum mimma amilet eýdina öz elimiz bilen ýaradan adamyz diýip Hudaý Taala hakynda bir el geldi, iki el geldi, elimiz de geldi, kän el bolýar. Ýa Sure Arafda 54-nji aýatda belki bu aýtjak zadym Kuranda 7 ýerde geldi, istewa alel arş diýýär. Ondan soň Allah Taala arşa istewa etdi. Istewa diýenler näme? Şu dikelip durmaklyga diýilýär. Arşa istewa etdi. Adamzada gerek zady istewany dikeldi diýýär da. Dikeldi manasy bar. Allah Taala şo geldi. Musa aleyhisselam hakynda näme diýýär Hudaý Taala? Weli tusna ala aýni diýýär. Eý Musa sen meniň gözümiň astynda terbiýe tapylar ýalak diýipdir da. Aýn gelir, göz gelir Hudaý Taala hakynda. Ýewme ýukşefu an saq Sure Kalamyň 41-nji aýatynda ol bir gün eke baldyr çermelinse diýýär. Şol hadysda gelýär ki kyýamatda Allah tebarek we taala şu öz aýagyny cehenneme goýjak diýýär da. Şonda cehennem men doldum diýjek, ýoham doldum diýjek gel diýýär. Aýny şi açyk hadysda şu aýak baldyr zat diýdigi. Ýa Sure Zümer'iň 56-njy aýatynda fi jembillah Allah Taalanyň gapdalynda diýip gelýär. Gapdal bizde bar. Gapdal mahlukda bolýar-da, o Halyk oň hakynda şu zatlar näme düşünmeli. Ýa inäleken Sure Bakarada Allah Taala 115-nji aýatda näme diýýär? Fe eýnemâ tuwallu fetemme wejhullah. Nirek dolansaň wejhullah, Allahyň ýüzi şeýle diýýär. Düşünip bildimmi indi? Eýni wada aýatda, aýat-y Kuranda mahlukda, has ynsandaky bar zatlar. Allah tebaraka we taalanyň öz zatynyň hakynda geligili. Hadysda-da ine şu forma gelip. Innel innel guluba Bişek tamam bendeleriň kalplary nirde? Onda Allah tebaraka we taala iki däne barmagynyň arasynda diýýär pygamberimiz. Barmak gelipdir Hudaý taala hakynda. Ýa hadysda gelýär ýelhaku rabbuna biziň Rabbimiz Allah gülýär diýýär. Ýa iza taqarrabal abdu ileýe şibran Hudaý taalaň hadys kudusy bar. Şonda Pygamberimiz aýtýar, Allah Taala şeý diýip aýtdy diýip, bendem maňa bir garş ýakynlasa, taqarrabtu ileýhi zira'an, men oňa bir gez ýakynlaýan diýýär. Ozam we iza taqarraba ileýe zira'an, bendem maňa bir gez ýakynlasa, taqarrabtu minhu ba'an diýip, men bir gol ýakynlaýan oňa diýýär. We iza atani ýemşi, bendem maňa ýaraşy ýörük gaýtsa, ataytu harwala men oňa ýorgulap ýorgulap gaýtýan. Ne boldy? Şu ýorgulamaklyk, ýakynlamaklyk, zat etmeklik kimiň sypaty? Mahlugyň sypaty. Indi Allah Taala hakynda şeýle gelipdir. Nirede gelýär? Sahih Buharyda gelýär. Ya hadisde gelýär, Ýenzilu Rabbuna tebaraka we taala fi kulli leýtin ila dunya. Rabbimiz Allah tebaraka we taala her gijede şu dünýäň asmanyna inýär diýip gelýär. O inmeklik kimiň sypaty? Mahlugyň sypaty. Ya hadisi gele Sahih Buhari'de Ila kana ahadukum yusalli siziň birde bir namaz okypdan hawa, onda öňüňde tüýkürmäň, öňüňde Allah Taala bar diýipdi o. Indi o da şu zatla Allah tebarek we taala hakynda geligli. Şular ne yapar düşünmeli? Şulary ne yapar düşünmeli? Aslında şu ulakan bir etikadi mesele şu. O zaman da şurada üç tane diýip bar. Bire tefviz, o selefinki, Bir-de benaber zaruret te'wil, halafyňky. Üçünji guruhda mujesseme, muşebbehe diýerler. Allah Tagalaga jisim gaýyl bolup, bir zada meňzeş etýärler. Awwalky ikisi ähli sünnetden. Awwalky diýip ähli sünnetden tefwiz. Iňki salymda şo, gawusda şo. Tefwiz näme? Hudaýa tabşyrmak. Amirruha kema jaat. Şu gelşi ýaly biz kabul etýäs, keplemeýäs muňa aslynda. Her näme Hudaý Taala şoňa diýipdirmi? Aý şu aýtýar, kabul etýär. Terjimesi ki edilýär, mana berilmeýär. Kulen şuň hakynda sukut edilýär. O näme diýip, şoň Hudaý Taalanyň Kuranyny kul huwallah sure kul huwallah bar sure Ihlasda. We lem yekun lehu kufuwan ahad diýipdir. Hiç kim şoňa meňzeş däl diýipdi o da. Pes onda hiç kim şoňa meňzeş däl bolsa, pes onda ýorgalamak, ýene bir zat etmek, bulan başga bir manasy bolmaly diýen duýgy orta gelýär. Leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şon ýalak däl diýýär Hudaý Taala öz hakynda. Hop hiç kim şon ýalak däl bolsa, pes onda Hudaý Taala hakynda gülmekligi, etek inmekligi, ýene bir zat etmekligi bula başga bir mana bolmaly diýen duýgy orta getirýär. Ya Subhane Rabbike Rabbil Izzeti amma ýasifun gelýär ahim. O türkmenler Kuranyň yzyndan hakga şon bir farz ýaly gyzyp goýupdyrlar bilýäňmi? Seniň Rabbiň Allah pak nämeden? Amma ýasifun wasf etýän zatlardan Hudaý Taala wasfdan zatdan hemme zatdan göňde ýani. Ne Hudaý Taala näzire diýip bolmaýar. Ne forum diýip bolmaýar, Hudaý Taala näme etýär diýip bolýar ýöne. Etýän şu köket da näme? Hemme zat şol etýär ýaratanda. Peygamber wada awwalky diýipkä, şu ýanky Allah tebarek we taala Rabbimiziň hakynda Kuranda inen syfatlar eke, şol insanda aza we jawarihler bar, şoňa meňzeşlik gelipdir. Şuň hakynda tefwiz Belkul Hudaý Tagala tabşyrylýar, keplenmeýär. Belkul. Äsl salym agyda şy. Näme diýip, şonary kepleseň o taýda şo bir zady meňzetmeli bolýaň-da sen. Allah Tagala leýse kemislihi şeý. Hiç zat şon ýalyk däl diýipdi. Sen o zada bar ýorgalaýar diýseň, o bir zady meňzetdigiň bolýar. Eli bar diýseň, bir zady meňzetdigiň bolýar. Baldyr bar diýseň, bir zady meňzetdigiň bolýar. Şo taýdan belkul Hudaý Tagala tabşyryp keplemesizlik ýaly. Bu iňki salym arassa kepsi gürrüňsiz şy. Ikilenjisi muňa täwil diýilýär. Täwil diýenler näme? Şoň hakyky manasyny biz biljekkä nämeligini. Ýöne şu bolsa bolamaly. Soňkylar şeýdipdirler, bäzileri. Näme şeýdipdirler? Olarda bar ahim kellesi agyrdyp Ýa mesligine bir wagt türkmen mesligine diýen zat ýok diýdi, ýok. Soňra bir siz jemaatlar döräpdir ummat islamda. Allah tebarek we taala şu eli, aýagy, ýene bir zat Kuranda gelýär. Şu hakda Hudaý taala eli we aýagy bar diýmän durupdyrlar. Om ehli sünnete baky şol selefiň yzyna düşüp gelýärler. Şol aňyrda sahabalar da bäzen täwil edipdirler. Sahabalardan bar. Täwil edip ýani şoň hakyky manasyny başga bir zada öwrüp aýdanlar bar. Şoňa görä bena bir zaruret täwil edipdirler. Hamana näme ýalak? Ýedullahi fewka eýdihim. Allah Taalanyň eli şolaň elleriniň üstünde diýýär. Mana näme? Ähli sünnete bagy halef bolanda Allaň eli diýip el mana etmepdirler. Şony sypata öwrüpdirler. Gudrat bolsa bol amal diýipdir. Allah Taalanyň gudraty şolar bilen hemra diýen mana. Allah Taala mededi şolaň elleriniň üstünde diýen mana. Şolaň üstünde diýen mana. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? O-da bir weli selef küllen keplemeýärler. Bir weli halef şonça jedid-jedid jemaat döräpdi. Şu Allah tebarek we taala hakynda gelen Äza zatlaryň hakynda şony ýok-ýok mana edipdirler, olar dursyz diýipdirler, ýetden menzur bi ýetde, näme onda diýipdirler. Muny haýygysyny Allah Taala bilýär, ýöne gudrat bolsa bolanmy diýipdirler. Şo ýedi ne sypata täwil edipdirler, ele täwil etmäpdirler. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ýa Allah tebarek we taala asmana inýä diýen hadys gelende, hale ol gumrah bolanlara hakyt Hudaý taala inýä adamlaryň inşallah diýipdir olara. Ähli sünnet halef näme edipdir? Ýok, Allah Taalanyň rahmaty inýär diýip aýtdygy diýip, şony täwil edipdirler sypata, ozuw, aza, adamzada meňzeşlige täwil etmepdirler. Düşündirip bilýärmi? Ýa ýelhaku Rabbuna tebareke we taala. Biziň Rabbymyz Allah Taala gülýär diýlende, ho güljek bolsaň maňa dodak gerek, zat gerek. Onda şol hoş bolýar diýip aýtdygy diýip, şony şu sypata täwil edipdirler. Düşündirip bilmän aýdýan adamy, ine kem bolsa şankynda Imam Azam Rahmetullahi öz ýazan kitaby şu. Ýaňky Fıkh Ekber diýerler. Imam Azam Rahmetullahi akyda hakynda 5 kitap ýazdy diýip ortada ady bar. Elbetde şoň bir iki sanysyny gürrüň etýärler, hakykatda Imam Azamdan däl diýip. Ine Imam Azam Rahmetullahi şaňka näme diýip Ve lehu Allah Taala üçin yedun el bar diýe. We wejhun, Hudaý Tagalaň ýüzi bar diýýär. We nefsun, Hudaý Tagalaň nefs bar diýýär. Fema zekerehullahu Teala fil Kuran. Allah Teala Kuranda ýagny aýtdyk da şu zatlar bar diýipdir. Min zikril wejhi we niýeti we nefs. Hudaý Teala öz hakynda nefsi bar diýipdi, eli bar diýipdi, ýüzi bar diýipdi. Şular näme? Aza jawarihmi şular? Ýok. Fehuve lehu sifatun bila keyf diýýär. Bular syfat bular diýýär. Bular syfat diýýär. Syfat näme? Gudrat amana. Syfat näme bolýar başga bir zat. Syfat näme bolýar rahmat. Düşünip bilýärmi aýdýan zadymy? Ymam Azam rahmetullahi aleyh şol elfazlary ki Kur'anda Allah tebarek we teala hakynda mahluga meňzeşlik diýen zatda gelipdir, şony syfat şola diýipdir. Soran-da diýýär, "Ve la yuqalu inne yedehu kudratu." Ele gudrat diýilmeýär diýipdir. Ele gudrat diýseň näme diýipdir? Ol bilen syfaty batyl etdigiň bolýar diýipdir, bilýärmi? Ýagny jezm edip, hawa şu elden şu bolýar diýseň, onda küllen batyl diýipdir. Oňa ähli sünnet bärde şu eli gudrat. Aslynda ki tabşyrypdyr, Hudaý sen özüňe bolýar. Çünki bärde ýok ýok jemaatda döräpdir. Şu bolsa bolamaly diýip, ummatyň nejatyny üçin täwil edipdir diýdi. Düşündirip bilmedi diýen adam o-da. Täwil diýenler bir zadyň hakyky manasy bar, şu el şa mana, aýak şo, baldyr şo, iýnýänlik, gülýänlik. Şoň hakyky manasyny almany ähli sünnet başga bir sypata şony täwil edipdirler ki, Allah tebarek we taalany bendeleri mahluga meňzeş etmesin. Hop indi o-da ihtilafyny şadan başlaýar. Şygyr muhalletler bilen, selefiler bilen ihtilaf şadan başlaýar. O-da ýaňky Hudaý taňryna el geldi, gülmeklik geldi, iýmeklik geldi, baldyr geldi, şu zatly ýüz geldi. Şularyň hemmesi hemme jemaat kabul etýär. Selefde şoňa imany bar, halefde şoňa imany bar, gaýry mukalledler de şoňa imany bar, Hudaý taňryna geli geldi. Ondan sonra näme? Ähli sünnet bilen gaýry mukalledler hemme näme? Şu Hudaý taňrynyň sypaty şula diýýär. Biz de şey diýýäs, olar da şey diýýär, sypat şula diýýär. Emma gürrüň nireden tapylýar? Gürrüň şutadan tapylýar ki, ähli sünnet ýaňky aýdan gürrüň näme? Awalky jemata tefwiz Hudaýa tabşyrdylar. Ikilenji jamatda olar tabşyrygy ýöne bina bir zerur täwil etdiler, sypaty täwil etdiler. Emma gaýry mukalledler hem açyk Hudaý Tagalaň nauz bile eli bar, eliniň näjirligini bilemzok. Hudaý Tagalaň ýüzi bar, ýüzüniň näjirligini bilemzok. Hudaý Tagalaň gulagy bar, gulagynyň näjirligini bilemzok. Hudaý Tagalaň aýagy bar, aýagynyň näjirligini bilemzok. Hakky şuny aýtýarlar şolar. Onuň şuňa näme diýýärler? Şuňa diýýärler täjsim, bir zada meňzeşdirmeklik-de. Ýok biz meňzeşdiremzok diýýär-de. Sen edip duran işiň şu-da. Sen şu wagt özüň bir tesewwür et, Hudaý Tagalaň hakynda. Hudaý Tagalaň barasyň gözi bar diýseň, ýöne näjirden bilemzok. Hut-bu-hut seň hyýalyňa gelýär, näme hormat kanda şo? Näce göz bolmaly o? Älem jahany görüp duran göz näce göz bolmaly? Şu mesele diýip dururlar. Ol kom muşkul ştada. Indi her kitaby bar edi o Şu kitap El Asidatü Semawiyye. Akide-i Tahawiň şerhi şi. Akyda-i Tahawi Ymam Tahawi rahmetullahi aleýhiň ýazan kitaby. 300-lenji ýylyň adamsy, 1100 ýyldan aňyrda ýazylan akyda kitap. Şu aslynda şun ýaljak kitapdy. Şo zamandan ähli sünnetiň arasynda akyda kitap şu. Eş'eri Maturidiň kabul etýän akyda kitaby şu. Şo zamanda şu akyda kitap ýazylypdyr. Şu güne çenli şu ähli sünnetde bir akyda şu. Ýani kamylan kabul edilýär. Ýöne gürrüň şoň üçin şu kitaby kim şerh bermeli? Ähli sünnetiň şerhine etibar bar. Arada ady eger ýadyma düşse, biri bar şu Akyda Tahawy men şerh berdim diýip, Osam özüne Hanefi men diýip, şon däde zady Hanefimiş. Emma soňra bolsa mana küllen ýoldan çykypdyr ýani. Kitabyň ady ýadyma düşmändir şu wagt. Belki muny ýadyma gelsin. Indi baraýlyk o-da. Ştada näme diýýär? El hasyl diýipdir şi. Muny kim ýazgyly? Mufti Ziyaul Hak. Hawa. Mullasa adyny ýalňyşmaýyn. Näme kim? Mufti Rezaul Hak diýýär. Ol Afrikaýy keşferleriň birinden. Ýazypdyr öz ähli sünnet, özi Hanefi mezhep, özi biziň tire Dýubendimizden özi. El hasyl sözüň gysgasy diýipdir o-da. Enne ihtilafil eşaire vel maturidiyye. Eşaire bilen maturidiýäň ihtilafy, eý es-selefi vel halfi we selefiyye. Selef we halef we şu gaýry mukalletleň ihtilafy leýse fil ýed vel wejh vel aýn we nahwiha. O Hudaý Teala Kuranda el diýipdir, ýüz diýipdir, göz diýipdir, oň hakynda ihtilaf ýok diýýär. Fe kulluhum ya'uddun hadihi'l elfaz min sifatillahi Teala. Hemmesi şu Hudaý Teala sypaty diýip aýtýarlar diýýär. Onda ihtilaf nirde? Ve innemel ihtilafu fil jariha diýýär. Ýani şu Hudaý Teala diýýär, uzuw sabyt etmeklikde diýýär da. Fesselefiyyetu, şu selefi diýip durlar, tesbutu bi hadihi'l elfaz jariha ey uzwan lillahi Teala. Hudaý Tealanyň äzasy bar diýip aýtýarlar şolar diýýär. Äza kimde bar? Mahlukda bar. Şola da eýni Hudaý Teala nauzbillah äzasy bar diýip aýtýarlar diýip. Yaqul ibn Juzi rahimullah, leysel hilafu fil yed, innemel hilafu fil jariha. Hudaý Teala Kuranda el diýipdir, öz hakynda onuň ihtilafy ýok. Gürrüň şi, uzuw diýmeklikde diýe. We leysel hilafu fil wajh, we innemel hilafu fil suratil jesmiyye. Hudaý Teala öz wujudy öz hakynda ýüzüm bar diýip, ýüz diýipdir. Ýüz, wajh gerek Ol oň hakynda däl, belki şu jesmi ýüzüň üstünde dawa bar diýipdir. Ve leysel hilafu fil aýn. Hudaý Teala öz hakynda Kuranda ve litusna ala aýni gözi bar diýipdir. Gözden menzur näme? Biz biljek ýa näme Hudaýdan sypat diýip goýupdyr. Emma bu gaýr mukallid näme diýýär? Hakda şu hadaka göze jaýlaşýan zat şolarda bar diýip aýtýarlar. Hop indi üç tane cemaat ştadaşlar bar. Awwalkysy ki batyl, la medhala lit-ta'wili fiha, bel tejri ala zahiriha we la tuawwalu şey'en minha we huwal müşebbiha. Agaç Hudaý Teala hakynda eli bar diýipdir, aýagy bar diýip, eýni şu aýtýarlar Hudaý ynanýar. Ýani şu eli bar, aýagy bar, falan bar, falan bar diýip aýtýarlar diýýär-de. Şular şey men selefi diýip berildi. Ol iki däne cemaat ehli sünnet. Enne leha ta'wilan Hawa munuň manasy bar diýerler. Walakinna numsiku anhu. Biz dilimiz saklaýas mundan. Muň hakynda keplemeýäs diýipdir-de. Wala ya'lemuhu illa hu. Hudaý Teala özi gowulýar mundan mana nämeligini. We huwa kawlus selef diýýär. Şun Hudaý Teala tabşyrmaklyk tefwiz bar diýýär. Üçünji jemaat enha muawwala. Muň bir täwili bar diýýär. We awwaluha ala ma yaliqu bihi. Täwil etdiler näme? Hudaý Teala laýyk zada diýýär. Inýänligini rahmata Eli gudrata men şoňa meňzeş o da alel jezm hetmi şo da diýmediler. Şu bolsa bolamaly diýdiler. Onsoňam näme diýişler ahyrda? Ikisi diýe menkulan an sahaba diýe. Sahabalaryň ahyrynda ikisi de barmyşdyk diýe ki kullun tefwid etsinler, muň hakynda keplemesinler. Bäzen de tewil etsinler, beraber zaruret diýip. Ama çok bolýan gürrüň şuň üstünden şadim okyp berýän bolýar şulary. Şular açyk gaýry muhallediň hakynda. Gaýry muhalled näme diýýär? El-ýed diýýär. Leýse mine sifatil mutüşabihat. Gaýry muhalled näme diýýär? Şiýet Hudaý hakynda gelip dur mutüşabihat diýýär diýýär olar. Bel minel muhkemat, aýaty muhkemat manasy bel, hakykaty da bel diýip durlar. Ve hiye sabitun fi ma'naha zahir vel hakiki vel urfi. Naam, hawa diýýär, la na'lemu keyfe fil harij. Hudaýyň eli bar diýýär, ne fornuň bilemzak diýip aýtýarlar diýýär. Düşündirip bildimmi? Şeýh Useýminiň kän ady gelýändir. O da näme diýip durýar? Wal wejh. Hudaý Teala Kuranda fe inema tuwallu fe semme wejhullah nirek dönseň Allah Teala şeýle bar diýýär. Imam şoda şu aýat şu bir mana aýtýarlar. Ol wejh näme diýýär? Ma'nahu ma'lumun. Wejhiň manasy belli diýipdir. Wejh diýip ýüze diýýärler diýipdir. Lakinne keýfiýetehu meçhul. Ýüzüniň näporlugyny bilemzok bu Hudaý Tealanyň diýýär. La na'lemu keýfe wejhillahi azza we jel. Allah Tealanyň näpor ýüzi barlygyny biz bilemzok diýýär. O zaman aýtjak bolýan sözüň gysgasy Şol agyda şu wagt şu ortada ba, şylaň agyda şo bolugly, şu gynansak da baran külen ehli sünnetden de ýani. Ulukan dawada bilýäň. Türkmen sährada esl şu Wehhabi Osmany haçandan ýaýrapdy bilýäňmi? 47-nji ýylda Iranyň hesabynda. Wagt hezar çarsa do çar boldy şeýdämi? Taryh 60 ýyl bolýar dämi? Bir kitap paýlanýar. Nuretdin alyp berdi şony. Newede kitap soň uly hon ne ki bir kitap şeýle görýän. Men kopýa edip aldym. Şuň adyna Haýatul Kulub diýildi. Şu kitap 47-nji ýylda türkmen illarada ýaýradylypdyr şu. Şu Osmany Wehhabi şonda döräpdir. Hakykatynda da çyndan da Wehhabimiş ýöne. Şuny ýaýradanda çyndan ýöne şuň üçin ýarsada küllen dört mezhep biz kabul etmeýäs diýip durlar. Onsoň sopçylygy bir kul kabul etmeýär diýipdi olar. Eşaire, Maturidiýe ki esli ehli sünnet olary da kabul etmeýär diýipdi olar. Ejmaýy ehli sünnet de ony kabul etmeýär diýipdi olar. Kimiň üstünden ýaýrapdyr? Şol Dagystanylar bar, Dagystanylar. Dagystanyň aňyrlardan gelýär, iki bolup gelýärler da. Bir Dagystanyýa bärik Al-Kadahun tagtyt bärik, ýa Medahun tagtynyň gapdaly dolanýar. Bula şo we ýaňky Mowludow şu zatlary ýoň etýärler orta gelip. O Dagystanydyky Allaha tagsyr bolsun, o-da Kelala o gapdallara geçip şu kitaby orta şola paýlaýarlar. Onuň üçin ulakan şägirdi bar ya Suhanberdi ahun tagsyr. Şoňa şägirdi. Men şoňa agzyndan üsrep eşitdim-de şu aýtjak bolýan gürrüňimi. Kümmetde Allah ahun tagsyr şo da gelip ders beren Şujagaz kitap paýlanjak bolanda men tagsyr bu kitaby paýlasaň munyň gürrüň tapar-a diýdim diýýär. Tapsa tapsyn diýýär. Paýlaýarlar şindi. 200 däne çap edip getirýärler Teherandan. Çarh bilen paýladyk diýýär. Şonda Türkmenistana gyrdym-gyrdym bolupdyr. Türkmenistanyň yhlasy Amanlahyň gelen bäri başlanak. Biz dünýä gelmekek baby. Bir-birine gyz berişmäni, zat edişmäni başa gaýlyk bolupdyrlar bilýäňmi? Şo zamanda şolara garşy çykýarlar. Bu tada Mowludy ýoň etmeýän durýanlar, bu tada ol Nazar ahun Mahyry Galinçik bar, men bir syr salamyna bardym benden, täze çilegiň başa giremde. Şo Hudaýyň bendesi siziň şu alyp barýan mowludhanyňyz mezhebe görä däl diýip, hany şoň kitaby? Inäleken nesipden bu da şadu inäleken. Oglandy çykarka bilmez çykaramak. Şu kitaby kitapçanyýa diýýär şo ýaňky Mahyry ahun Galinçik bar ahy. Nazar ahun Mahyry. Şulaň alyp barýan mowludhanysynyň dogry däldigini şo zamanda hatda şoň içinde Ýarmäde ahun tagsyryň adyny tutup şo zamanda mollam içdik. Siz şeýtýäňiz, şeýtýäňiz hatda gaty-gaty ýüzlenip siz munyňyz diniňiz dünýä satmadan diýip aýdypdyr şunda. Olara da garşy çykan bolupdyrlar bilýäňmi? Şu wehhabi wehhabi diýip durlar. Elbetde soňram Allah ahun tagsyr düşünişipdir. Hulasa şägirtleri O duýguda bolmady soran ýöne. Kerimberdi ahundyr, Hudaýberdi kary tagsyýetdir, başga tabi ulakanda Keralaň ulamalary bar-da, umuman şoň şägirtleri. Ýöne ähli sünnete görä, Hanefi mezhebe görä, ýani şoň soňram ýalňyşdygyny düşünişipdirmi, näme bolmady men bilmeýän. Emma ekaşka şoň hakynda bir zady aýdan bolsam içip bilýäňmi özünden. Bu Türkmenistanyň asyl belasynyň ojagy şu kitap. Şu kitap orta gelip Araş formana hem bir gatym garlyk salnypdyr gynansak diýen. Goşmaç kitabyň üstü berleken. Aýny şu pikirde, şu agydada Türkmen sarada kümmet bolsun, bender bolsun, kümüşdepe bolsun, Hulasa Akgala bolsun, Kelala bolsun, şu agydada gynansak da gelip berildi ba. Zahyren men Hanefi diýelim haýgatynda ne amalla, ne agydada gynansak da Hanefi däl diýen. Arada-da bir türkmen oglan bar Fezaý Mezazyda, o-da daşary ýurtda. Gawy tebliğ etýär, gawy aýtýar, gawy diýýär. Ýöne Hanefi mezhebi gawy okaýarsyz. Lomaý-lomaý ýalňyşýan ýeri bar. Meselem, kän gürrüň etdim şu Hudaýyň bendesi bilen. Kän gürrüň etdim. On bir tarap men bir gürrüňime jogap beripdir şu şu mowzugda. Men diýdim-de, ýaňakam Agyly Tahawi şu kitap. Ähli sünnetiň kitaby. O 300-lenji ýyl ýazylan kitap. Açyksynda näme diýýär? La tahwihi jihatu sit. Allah Taala jihet ýok diýýär. Jihet bolmak ynsanyň, mahlugyň sypatyda. Men şu wagt gaýrak bakdym, sen otap. Hudaý Taala da jihet ýok, sagynda, solunda diýen gürrüň ýok. Hudaý Taalaň barlygyna iman getirmeli. Hudaý Taala mekandan pak. Onda men şony mysal urdum da, aga diýdim, sen diýdim, aşa doň diýdim. Olaň ýanyna ulakan agyla näme bilýäňmi? Awul baraňda şol gaýry mukalletleriň ýanyna bir soraýan soragy näme? Allah nirde diýip soraýandyrlar, jelle jelaluhu. Onşo asmany uzatmaly şolaň ýanyna. Imanyň dogry iman boljak bolsa, Allah Taala asmanda diýmeli şolaň ýanyna. Ýogsam sen iman bilen akla ýani. Şijire bolar şol. Aýna Allah, Allah Taala nirde diýerler-de. Biziň etigadyň Allahu mewjudun bila mekan. Biz Hudaý Taalanyň barlygyna imanymyz bar, çünki Hudaý Taala hakynda muhtelif elfaz Kuranda gelipdir, şu aýtýarlar ondan ýaz. Muň hakynda keplemeýär. Emma ola ýok. Bir däne keniz bar, hadis bar, bir hadis bar. Şu hadisde bir keniziň gürrüň gelýär. O kenizi lalmişdik. Pygamberimiz şonda ondan eşareten sorýar, Allah Taala nirde diýip, o da elini gögüne uzadypdyr. Şu hadis muhtelif suratlarda rowaýat bolýar. O şu hadysyň üstünde şola allanagly. Bir lal keniziň hadysynda şola allanagly. Ondan men şu gürrüňi aýdyp da bar ahmet çok bolýanym. Men şunu gürrüň berdim sen Hudaý Taalaň hakynda sen şu wagt Allah Taala nirde diýlende göňde diýmeli bolsaň diýdim da men. Elin göňe çommak bolsam. Hop ýere togalak. Etekde duran etek elini çommaltýar. Butada duran butak çommaltýar. Ýokardadan beýle çommaltýar, butadan beýle çommaltýar. Dört tarapda. Hop men şuňa näme diýmeli bolsam diýdim. Hudaý Taala jähetden pakda. Hop şonda şo kepden irad aljak bolup näme diýme gürrüň eşitmedim. Näme diýýär? Onu Hudaý Taalaň hakynda diýýär, bu jile tesewwür etmeli, näme tesewwür etmeli onda? Küre zemin bir diýýär, ende zat diýýär, göýüňe çyksaň, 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 çyksaň diýýär, jähet galmaýar kim diýýär. Sen jähet Hudaý Taalaň mulkunda her näme etseň-de saňa gezek bar-da. Allah Teala Kuranda inne ardi wasi'atun fe iyyaye fa'budun. Men ýerim giň diýipdir-da. O ýeriň giňligi maňa saňa giň-da. Älem jahanyň hakynda şu ýeriň näme heýsiýeti bar? Ne? Zemin der kunji nuh sakfy mina. Ýer, ýer bar. Zemin der cembeýin nuh sakfy mina. Ýedi tabaga asman diýdi. 9 diýme şu ýere görä. Şu haşhaşy buwat berruýi derýa diýýär. Ýeriň üstünde biz ýaşap ýas zahyran okan. Zemin der jembi nuh sakfy bina. Şu haşhaşy buwat berruýi derýa. Eýni bir owal okan şallaklap ýatan derýa bar. Şoň içinde bir saman ýalak diýdi. Ne kadar gişejik. Emma Hudaý Teala ýerine giň diýipdir. Ýer maňa saňa benesbet giň da. Biz hem jehet berdik Hudaý Teala jehet berdigiň bolýar. Şol agyly selefike la tahwihi jihatü sit. Allah Teala jihat ýok diýipdi. Şoňa açyk ters şol agyly. Öz hyýalynda bir zat dogrulap aýdan bolmaýar, kitap bar ortada. Kitapda Hudaý Teala jihati ýok diýipdi bu diýen. Hozam şo forma aýtjak bolýanym, ýani şi gaýry mukalledleň ulakan bir direk edip daýanyp tatarsaň soraglar näme eýnallah. Pakistanda da şoň bir medresesi bar. Wurudy girjek bolsaň, öwje şundan soraýarlar. Eýnallah, Allah Taala nirde diýip aýtýarlar diýýär. Hetmin Allahu fis sema diýmeli. Osam sen imanly bilýärler, sen olar kelä salýarlar. Medrese salýarlar, ýogsam salmaýarlar diýip. Bu şygatada bu şu gürrüň inşallah men bolar edeýin. Gideýin indi aýatyň yzyna. Şo beter möhüm gürrüňdi. Başardygymdan şony amyýanara açyklamaklyk biziň wezipemiz da bilýäň. Gyndan gyn gürrüňi başardygymdan amyýana açyklamaly. Hatda bu zamandaki şobahatda da käneligi, onýalyk adamlar her ýerde bar. Onuň şolaň hakynda da biz näme diýmeligi bilmeli. Näme? Arada bir türküň biri gürrüň berýär, Hudaý Taala öz hakynda nirde elim ýok diýipdir, nirde palanym ýok diýipdir. Men hem aýaty Kuran iberdim oňa, Hudaý Taala leýse kemislihi şeý diýipdir. Hiç bir şony ýalak däl diýipdir. Sen hem bir zada meňzetdiň diýdim men. Ve lem yekun lehu kufuwan ahad diýipdir Hudaý Kuranda. Hiç kim şony ýalak däl diýipdir. Sen ne bir zada meňzetdiň sen Hudaý Taala diýdim. Sen şoňa näme diýýäň diýemde soram jogap berip bilmedi şu türk doganlar ýaly. Hawa aýatyň yzyna baraýly. Huwellezî Allah ol zati ki enzele aleýkel kitap seni Muhammed Mustafa Kur'an inderdi. Minhu aýatun muhkemat, bary şu Kuranyň aýatlary aýaty muhkemat, manasy terjimesi hemme zady belli. Hunna ummul kitab, şolar asly kitap şolar. We uharu muteşabihat, başga aýaty Kuran bar, olar aýaty muteşabihat. Fe emmellezine fi kulubihim zeýgun, biz bişek olar ki ýüreklerinde gyşykçylyk bar, ýüregi salym dä. Feyettebi'une ma teşabehe min, şu aýat mutşabatyň yzyna düşýärler diýýär. Ýüregi dogry diýen adamlar diýýär, şu aýat mutşabatyň üstünde gürrüň etýärler. Näme üçin? Ibtiga el fitne, fitne döretjek bolýarlar. Adamlar gümrah etjekler, ýoldan çykarjaklar. Ne merezi bar, merezi bar şolaryň. Nişe akrab nazrahe kines diýýärler. Iktizai tebiýete şemines. Akrap bar, ýatýan. Ýatýan adam çakýar, näme üçin çakýar? Duşmanlygy barmy? Ýok, bolup batdygy şo. Nişe akrab nazrahe kines. Kinesi ýok kimiň onuň bilen. Iktizai tebiýete şemines. Bolup batdygy şo. Nagat adamda var bela nisbet külün gürrüň ýüzünde fitne döretjek ummatda. Ýa musulman, ýa munafyk fitne döretjek bolýarlar. Webtigaa te'wili ne kadar da konçka biljek bolýarlar. Allah sana näme diýýär? Ve ma ya'lemu te'wilehu illallah. Aýat muşabadyň hakykatyny bilmeýär. Illallah meger Allah Taala. Ştada durmaly. Cumhur ulema kıraaty Kurany ştada durmaly diýerler. Durmasaň näme bolýar? Yzyny okyp gitseň, onda şoň täwilini Allah Taala da bilýär, rasihune fil ilm de bilýär diýip aýtdygyň bolýar. Käte Kuranda mim gelýär-ä, durmak wajyp. Näme wajyp? Şo manasyny düşünip, şo taýda durmasaň, şo mana üýtgeýär. Şo taýdan şo taýda durmaly edipdirler. Düşündirip bilýärmi? Ine şu taýda göze, Ve ma ya'lemu ta'wilehu şonuň ta'wilini bilmeýär. Aýat müşabahatyň illallah meger Allah Taala bilýär. Bu ta tökenli gürrüň. Indi yzyndan warrasihuna fil ilm olar ki ylmynda pokta, olar ehli sünnet diýenler, yaquluna aýtýarlar amanna bihi biz iman getirdik şu aýat müşabahata, aýat muhkamata kullun min indi rabbina hemmesi biziň Rabbimiz tarapyndan. Mutşabat ol muhkemat bolsun. Hemmesi Allah Taalanyň tarapyndan. Ve ma yezekkeru illa ulul albab mun aňlamaýan nesihat almaýan meger arbaby akyl, akylly adamlar muny düşünýärler diýen. Yzynda ikiden doga we gürrüň tökedeli bolsa. Yzynda gürrüň, doga şuki Rabbena la tuzigh kulubana. Ya Rabbena biziň ýüreklerimizi gyşartma. O taýda Hudaý Taala näme diýdi? Şol Aýatul Şabatyň yzyna fi kulubihim zeýgun, ýüreginde gyşyklyk bar adamlar şoň yzyna düşýär diýildi diýipdi. Indi doga etdiripdi, Rabbena ýa Rabbi Allah eý Perwerdigara, la tuzig kulubena biziň ýüreklerimizi gyşartma, ba'de iz hedeýtena hidaýat edeniňden soňra, we heb lena min ledunke rahme bize bagşy öz ýan öz nezdiňden rahmet, inneke entel wehhab bişek ýa Rabbi Allah sen besýar aňrybaş bagşynda sen. La tuzigh kulubana, ýüreklerimizi gyşartma diýýär. Kuranda aýat gelýär. Sure Saf 28-nji aýatyň paraň içinde. Felemma zagu azagallahu kulubahum. Bu doga edip dur, ya Rabbi ýüreklerimizi gyşartma diýip, Hudaý tahaçyn ýüregi gyşartýar. Felemma zagu ol wagty gyşardylar. Azagallahu kulubahum Allah ýüreklerini gyşartdy diýýär. Amal gyşyk bolsa ýürek gyşarýar, bilýäňmi? Bir wagt adam günä etýär, günälerini bilip duň, şu günäni edip duhan-da bilip duň. Bilýäňmi? Günäni edip duhan-da bilip duň. Günäni edip duhan-da lezzet alyp duhan-da bilip duň. Şul adam imanly diýip ýaňy sen. Ida sarratke hasanetuk we sa'atke seyyetuk fe ente mu'min. Gawy eden işiň seni hoş etýär. Telek iş edeňde nahak gaharlanyp durdyň, narahat bolýaň, sen imanly sen diýipdir. Bu ynsanda bolýan zat, hata bolýan zat. Emma ýok, bir adam böyle gyşarýar. Felemma zagu ol wagty gyşardylar. Azagallahu kulubahum Allahdan ýüreklerini gyşartdy diýýär. Gyşarmak haçan? Türkmenistanyň gyşarmasy ganymat bolsa bolar. Ile görä bolubermelidir we de hakky Ýene dige düzüpdir-de özünden ýüreginden düwüpdir ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Beterdir beýdip bermelidir. Sen özüňe bassa görä, sen şu ogluň ma, gyzyň ma, aýalyň ma, sen şoň aýalyň äri, oglanyň da atasy, gyzyň da atasy. Ýanyňda dädejan, nänejan başymyň täji diýip dur. Gapdalyndan aý aýdar goýar özi beter dägedip durmalydyr diýse, şony eşitsen sen şoňa näme diýersiň? Näme diýersiň şoňa? Aý däden de aýdar goýar özi. Hudaý talam da hakynda şeýle. Aý, beter-de Hudaý diýip ben, ýok, nauzubilla, şirk diýenler bar, butperest diýýärler fakat. Şirk diýenleri, Kul, aýt eý Muhammed Mustafa, inne salati bişek meniň namazym, we nusuki meniň gurbanlygym, we mahýaýu meniň zendigim, we memati meniň ölmekligim, lillahi rabbil alemin. Älemleň Rabby Allahdan üçin, zendigim şol üçin, halk üçin ne? Zendigim şol üçin, il üçin ne? Zendigim şol üçin, nefs üçin ne? He? La şerike lehu. Hudaý Tealaň hiç bir şeriki ýok. Pygamber Muhammed näme diýýär? We bizalika umirtu diýýär Kuranda. Men Muhammed Mustafa şu tawhide emredildim. Ýöne bir Hudaýa sygynmak däl, bir Hudaýa görä bolmak. Ýaňky aýdan gürrüň ýadyna çykmasyn. Hata her kimde bolýar. Hatda şu wagt güýçlüler bilen günä etmek beter aňsat bolugly. Ýalňyş her kimde bolýar. Emma yz ýanynda istigfar, yz ýanynda toba, yz ýanynda ýa Allah bagyşla diýmeklik bu imanly adamyň, Adam ataň oglan guşagynyň sypatyşy. Adam ata-da hata etdi-da. Günä diýip hata etmedi ýadyndan çykardy fenesiye we lem necid lehu azma. Adam ata şo bagdan iýipdir-ä, iýjek diýip iýen zady ýok, ýadyndan çykypdyr şo. Iýme diýeni ýadyndan çykypdyr. Şeýtan-da beni waswasa etýär, yz ýandan dolanýar. Adam ataň oglan guşak boljak bolsaň, yz ýan dolanmaly hataňdan soňra. Emma iblisiň oglan guşak bolsaň näparym? Günä kebir etýär. Näme sežde etmediň? Men otdan täwil etmeýän durýar. Tewjih etmeýän durýar. Ştaty ýaman şoň ýaly. Onam aýtjak bolýanym, Ştada Allah Taala Sure Safyň 5-nji aýatynda näme diýýär? Wa iz qala Musa li qawmihi ýatla ol wagty Musa pygamber öz gowmuna aýtdy, Ýa kawm eý meniň kowmum lime tu'zunani näme diýip maňa ezýet berýärsiňiz? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ileýkum gatdan siz bilýärsiňiz men Allanyň pygamberligimi. Siz näme maňa ezýet berýärsiňiz? Felemma zagu ol wagty gyşardylar. Azagallahu kulubahum Allah Taala olaryň ýüreklerini gyşartdy diýýär. Pygamber sünnetine görä bolmaly, sünnete görä bolmaly. Pygamber aleyhisselam aýdanyna görä bolmaly, bilýän. Sünnetde fakat zahyrda däl, zahyr batyn hemme zatda sünnete görä bolmaly. Ya Kur'an'da näle hem aýat gelýär da? Sure Al Imran 193-nji Kur'an dua bar. Rabbana ya Rabbi Allah, innena semi'na munadiye yunadil iman. Biz eşitdik Muhammed Mustafa'yı ki ya Kur'an'ı ki bizi imana çağırýardy. Biz şonu eşitdik diýip dostlar, şey dämi? Emma o taýda sure Enfalda 20-nji aý, 21-nji aýda Allah Taala näme diýýär? Ve la tekunu kellezine kalu semi'na ve hum la yesmeun. Bu taýda Rabbena innena semi'na ýaly biz eşitdik, iman getirdik diýip dur. Emma Allah Taala Allah Taala o taýda näme sure Enfalda? Ol adamlar ýalak bolmaň ki eşitdik diýip aýtýarlar, haniki eşenak diýip. Dil bilen aýtýar, ýöne amal jur gelenak diýip aýtýar. Emma şu biziň zamanymyzda bar ahim. Ýani Hudaý bilen ýaşamaklyk beter kyn bolagly. Beter kyn bolagly. Şo näme? Allah kuwwat berýän ýok. Berekella walla gaýrat edewer diýen ýok. Hemmesi asylyşyp ýatyrlar. Eneden, atadan, daýydan, dogandan, gardaşdan ulukum bir jeňe girmelidi. Munda ýeňjek bolsaň ýekeje bir ýoly bar, doga etmeli. Ýa Allah maňa towfik ber. Özüne ýalbaryp, özüne sygynyp, gawy adamlar bilen gezip, inşallah taala şolar şeýdip ýeňamasaň, başa ýeňip boljak ýa. Rabbena eý Perwerdigarymyz Rab, ýa Rabbi Allah, inneke jami'un nas bişek sen, bişek sen Allah jem etguji adamlary li ýewmin ol bir günden ýaňa ki la raýbe fi hiç bir şonda şek ýok, kyýamat günüň gürrüňi. Innallaha la yuhliful mi'ad bişek Allah taala öz wa'desinden hylaf etmeýär. Asly gürrüň şo taýda ýetýär. Onuň üçin dua edeliň. Allah Taala soňumyzy iman etsin. Hulasa bizde bir fitnäň wagtynda dünýä gelen adamlar da fitneler beterken, dinden öwürýän zatlar beterken, günäler beter kän bolugly, asan bolugly bilýäň, sogap da asan bolugly, günä de asan bolugly. Onuň üçin Allah dua edip gitsek, bir de gowy adamlar bilen gezsek, Bir de telek adamlardan göwrämizi çeksek. İnşallah umyt bar Allah Teala bizi sabit kadam aýlandyrsyn, soňumyz hem iman etsin. Ebedi cennet öwde da, ya cehennem öwde. Allah Teala goraýsyn yani. Hudaý Teala Kur'anda cennet cehennem öwünde beter basdan ma Yani aýdan ýalak däl ya türkmen bilen bolsa. Daha beter güýçli. Cennetdeki rahmaty da Gülalykda hemişe ýaşamaly ýaly. Jennetde iň kolakan gowzanyň biri näme? Ölümi getirjekle ölüm. Ölüm getirjekle bir olakan goç edip. Tamam adamlarda bar. Ýahýa aleyhisselam çagyrjaklar. Ýahýa aleyhisselam tenha pygamber ki Allah Taalanyň ýolunda kelle kesilipdir diýe. Şo zamanyň zalym patyşasy öz aýalyna ony nikada boljak bolýar, o da şonuň dogry däldigini aýtýar. Şo derekde öldürilýär. Ýahýa aleyhisselam getirip, onça-da ölüm öldürjekler diýýär. Goç bar-a goç. Şu ölüm öldürjek, ölüm öldürjek diýýär külden. Hem elan boljak jennetilere baryň huludun, gidiň jennet bilen boluň, indi ölmek ýok. Şeýle bir hoş boljak diýýär jennetile. Indi tamam boldy howa. Cehennemine de elan boljak, gidiň cehennem bilen boluň, siz indi ölmek ýok. Şeýle bir narat boljak diýýär, hiç bir şujre narat boljak geldi Hudaý saklasyn. O şoň biziň başymyzda bar da. Ölüm haçan geljegi belli. Gabrystana kän gideýli. Hata öz gabrystanymyza bilýäňmi? Fikir etmeli. Ölüm kän ýatlamaly. Allah bize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.